Türkmenabadyň ýol başçylary haýwanlary goraýan raýatlaryň iýdegsiz itler we pişikler üçin penahany gurmak baradaky ýüzlenmesinden ýene-de ýüz öwürdiler. Prezidentiň haýwanlary goramak baradaky kanuny esasynda gaçybatylgy döredip, iýdegsiz it pişikleri halat etmäge tinançýan raýatlaryň haýyşy şäher häkimligi tarapyndan ret edildi. Şäher häkimliginden raýatlara ýaňyja gelen jogapda 14-nji dekabr degişli sene görkezilýär. Resmi namanyň mazmuny birinjisini gaýtalýar we raýatlaryň iýdegsiz it pişikleri üçin penahany döretmek maksatly yer bermek baradaky haýyşynyň ret edilenligi barada habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, bu haýwanlary goraýjy aktivistleriň ýurtda itleri goramak baradaky ilkinji kanunyň kabul edilmeginden soň geçen tumusdan bäri ikinji arzasyna jogap bolupdyr. Birinjisi şäher häkimligine ýazylan bolsa, vilayet häkimligine ýazylan ikinji arza hem şäher häkimligine geçirilip ýene-de kanagatlandyrylmandyr. Gyrynçylyk wagtynda itleri halas eden Türkmenabad şäheriniň haýwan goraýjylary itler baradaky prezidentiň täze kanunyna talgylanyp, gaçybatylgy üçin yer sorap 8 awgustda şäher häkimligine ýüz tutdy. Jogap alyp bilmediler. Soň olara berilen jogap oktýabryň ahyrynda gowuşdy. Ýogsa onda görkezilen sene 5-nji sentýabra degişli. Olar 9-njy noýabrda vilayet häkimligine arza ýazdylar. Olam 25-nji noýabrda şäher häkimligine iberilipdir. Oňa jogap diňe ýaňy ýakynda geldi. Onda görkezilen sene 14-nji dekabr diýilip görkezilýär. Bu jogap hem birinjisini gaýtalaýar. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Ýatlatyk geçen ýylyň tomsunda Türkmenabadyň ýaşaýjylary köçelerde itleriň köpçülikligiň ýok edilmegine şaýat boldular. Haýwanlary tutýan jemaat gullugynyň işgärleri köçelerde itleri gözläp ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde urup öldürdiler. Soň ölen ýa-da ölüm halyndaky haýwanlary ýörite uloglary ýükläp alyp gitdiler. Bu ýagda itlere rekimsizligi gadagan eden, itleri köpeltmek we kinologik işler barada ýurdun ilkinji kanunynyň kabul edilen wagtyna gabat geldi. Azatlyň habarçysy haýwanlary goraýjylaryň yerli häkimiýetlere ýollan ýüzlenmelerinde penahany döretmek ideýasyny 2022-nji ýylyň 26-njy iýulynda kabul edilen şol kanun bilen esaslandyrandyklaryny häkimiýetleriň bolsa olara beren jogabynda 2020-nji ýyla degişli hökümet kararyna salgylananlygyny belledi. Şäher häkimliginiň raýatlaryň penahany döretmek haýyşyny ret edip beren jogabynda haýwanlary tutmak we ýok etmek işiniň hökümetiň karary esasynda amala aşyrylandygyny aýdyp köçelerdäki itleriň we pişikleriň ýok edilýänligi tasdiklenýär. Azatlyk radiosu Türkmenabad şäheriniň we Elibap vilayatynyň häkimliklerinden resmi maglumat alyp bilmedi. Häzirki wagtda Türkmenabadyň ýaşaýjylary halas edilen itleri yerleşdirmek we howp astynda galýan haýwanlary halas etmek maksady bilen bu mesele ýene-de ünsü çekmäge tinançýarlar.